Gaňňalyň oýunda Tejende galdy. Meniň ýigit wagtym, seniň gyz wagtyň. Ok geçmez ýylgynlaň içinde galdy. Meniň ýigit wagtym, seniň gyz wagtyň. Kerim, ömrümde birinji gezek görýän bu toraňňy zerwar-perwar urşuny. Wah, geregim. Bu toraňňam biziň söýgimiziň gözli şaýady-da. Kerim, men birhili gorkýan. Nämeden gorkýaň, geregim? Men seni ýitirmekden gorkýan. Men ýitemog-a. Bar-a, geregim. Düýn öýe myhman geldi. Geregim, myhman myhmandyr-da, gelip biler. Ýok, ol myhman däl. Ol aýala men belet. O maňa öwran-öwran seretdi. Oňly bolmasa, sawçylyga gelen ýaly. Geregim, göwnüňe on ýaly biderek güman getirmesene. Kerim, men gideýin. Ejemem öýe gelendir. Dogrudanam, Geregiň aýtýan zatlary çynmyka? Aý, ýok. Geregi menden başga hiç kimem alyp bilmez. Ýerow, aşyk ýigit. Ähä, Bekgäm, salowmaleýkim. Saglykmy? Bir hil senem öýüňden köpräk bolýaňmyş toragyň aşagynda. Eý, Bekgäm agam, senem diňe meni yzarlap ýörsüň öýdýän. Sizi yzarlamok. Siz meň öňümden kän çykýaňyz. Ol ýaňky ýanyňdan gidenje gerekmi? Maýa piliň gyzy. A? Hawa, Bekgäm. Maýa pil biläýse ikiňe-de hezil bermez. Gyzym ýa eýläk ýa beýläk eder. Hum. Meňkä aýtmak Kerim, galanym özüň bil-ow. Eý, Bekgäm. Ha? Beý diýip, bir hili menem aljyradýaň-laý agam. Eý, sen onnoňam mana şu şahyrçylygyňy bir hili taşladyňmy eken, goşgy düzeňokla? Ha? Haçan görseň şu toraňyň ýanynda Maýa piliň gyzy ho gapdalyňda. Eý, bize-de boşadaý ho arasynda şu toraňyň aşagy, ha? Beh. Kerimjan. Bekgäm senem aýdýan-a. Şu men gelen wagtym gelýäň-aý agam. Aý, boş wagtyna gabat gelibilemok. Haçan görsem şu taýda-da, Kerim. Bor, Bekgäm. Gaýrat et, Men agam Kerimjan. raýona gitjek. Goşgularymy çap etdirmäne. Kerimjan, bir ýere gitseň bolýar, şu aşagyny maksat boşatmak. Bize-de maý beräý. Bor agam, geç. Men-ä ýöredim onda. Men-ä giderin welin onnoň bi toraňňyň aşagynda ýeke özüň durjakmy? Aý bir, aý il gün görende bir garaşyp dur-ow diýip bir pikir eder ýaly bir o zat ederler durarlar how. Aý bize-de duşar ýörer-dä how. Hawa. Aý. Bizem bir durup göreli belki bag, baglaýymyza bir. Bize-de duşma ahmal-ow. Belki Bekgäm, seňem telpegiň aýrylsyn agam, duşsun men-ä ýöredim onda. Bolýa Kerim. How. Şu goşgularyňa-da üns ber how sen. Soňky döwür bir hili şu toraňňy diýip, bir hili goşgularyňy ýatdan çykaryp barýaň-how sen. Bor Goşga Bekgäm. üns ber sen. Bor Bekgäm. Aý bize-de nä duşar da-laý. Bir ýandan uruşdy, bir ýandan hasrat. Hasrat bolçulykdy, hezillik gahat. Şol ýowuz ýyllara gelipdi gabat meniň ýigit wagtym, seniň gyz wagtyň. Därler ýanýardy, ys köpelýärdi. Gidýänler gelýänden has köpelýärdi. Toýlar azalýardy, ýas köpelýärdi. Meniň ýigit wagtym, seniň gyz wagtyň. Maksat. Me şuny al. Ýanyňa ýoldaş bolar. Bu näme, Gülnabat? Çörek. Mähribanym, öýde iýmäne zat ýog-a. Bar, bar, bir tabak bugdaýymyz bar. Sen meni alada etme. Nurjemal goňşularam bar. Sen bizi alada etme, hemme zat gowy bolar. Al, al. Mähribanym. Sen göwräňdäki çaga gowja seretgin. Sen meň çagamy kakasyz goýmajakdygyňa söz ber. Sen hökman dolanmaly. Söz berýän. Men çagamy kakasyz goýmaryn. Goý aglama. Goý aglama. Köşeşme. Men hökman dolanaryn. Sag gitdi, aman. Sag otur. Goý gyzym. Aglama. Alla ýol berse, ol hökman dolanar. Nurjemal eje. Söýüşmek düşmejek ýalydy ýada. Emma söýgi diýen jadyly zada Höküm edip bilmez eken hiç hili kada Heniz ýigit wagtyň, heniz gyz wagtyň. Geliň Nurjemal eje. Gülnabat gyzym. Näme işleýäň? Bulamak bişirýän. Tüweleme. Nurjemal eje, uruş gutararmyka? Gutarar gyzym. Gutarar. Näbileýin-dä. Hökman gutarar. Bir käse bugdaý tapylanyna şükür et. Muňa-da müň şükür. Belki uruşam gutarar enşalla. Bu zatlaram geçer gyzym. Bu zatlaram geçer. Şeýle bolsun-da hernä. Nurjemal eje. Gülnabatjan. Gyzgynjak çaý demledim. Bu ýogsa-da Gülnabat. Maksatdan bir habar barmy? Nurjemal eje, şol gideli bäri bar ýazany ýekeje hat. Ýekeje hat geldi. Olam men geldim diýen hat. Ondan bäri habar-hatyr ýokdur. Bolar gyzym. Bolar. Hökman bolar. Şeýle bolsun-da hernä. Çaýyňy iç. Gülnabat jan. Hawa, Nurjemal eje. Kerim. Täze bir zat tapylypdyr. Men ýatamsoň gidip, men turmankam gelýär. Waý, Nurjemal eje, şahyr oglandyr-da, döredýändir-dä. Şeýlemi? Ony goşgyny öýde-de döredip bolýar-a. Nurjemal eje. Ýogsa-da obada bir gep-gürrüň-ä bar. Kerim jan bilen Maýa piliň gyzy Gerek jan bar-a. Toraňňyň aşagynda gören barmyşyn. Baý goýa. Kim aýtdy saňa şony? Aý, eşitdim-dä bir ýerden. Ýa çynmyka? Bilmedim. Nurjemal eje ýalanam bolsa çyn bolaýsyn. Gerek gowja gyz-a, asyllyja. Ýöne gerek gowja gyz. Ýalanam bolsa çyn bolsun-da, Nurjemal eje. Diýerdim, Geregim, çen boldy oýlan, Ähli boýdaşlaryň başlary boglan. Sen diýerdiň, Garrap barýamyň oglan, Äwmäň öz wagty bar, sabryň öz wagty. Geregim. Geregim. Wah, meň deregim. Näme ýokaryň sanda otyrsyň? Oho. Gerek jan. Geldiňmi? Geregim. Çen boldy oýlan. Ähli boýdaşlaryň başlary boglan. Garrap barýaňmy oglan? Äwmäň öz wagty bar, sabryň öz wagty. Wah. Sabyr takat galan däldir gerek jan. Sabryň ýok bolsa, onda ejeň gudaçylyga ugradar. Wah, geregim. Geregim! Hökman ugradar. Boýnuňdan gelerdi jennetiň ysy, Goýnuňdan urardy tümmüliň ysy, Demiňden kükrärdi müň gülüň ysy, Meniň ýigit wagtym, seniň gyz wagtyň. Kem-kemden golaýlap lebiňe lebim, Çabrap başlanda demiňe demim, Näz bilen iterdiň, hany edebiň? Söýgi bulaşmazmy edep az wagty? Oňuşmaly bordum, saçlaryň ysgap. Leb gadagan wagty olam bir hasap. Ýöne beýle hasap düşmezdi aňsat, Hasap ýitýän eken dyzba-dyz wagtyň. Çykarmy ýadymdan şol täsin pursat, Çykjak bolaýsa-da bermen rugsat, Gursagymyň üstünde gürsülläp gursak, Keteniň içinde gyzyl köz wagtyň. Kerim oglum. Hä, gel eje. Bir soragym bar. Aýdyber eje, diňleýän. Maýa piliň gyzy Gerek bilen toraňňyň aşagynda duranyňyzy gören barla. Çynmy şol? Diýýän bolsalar çyndyr. Diýme walla çyn-da şol. Dogrudyr eje. Gerekjan gowja gyz. Onda näme? Maýalara myhman bolup baraýaýynmy? Baraý eje. Ýoluň açyk bolsun. Barýan balam. Eje, näme üçin bugdaýy gije arassalatýaň? Gündiz arassalap bolýamy? Ýene kakaň gep geler-dä. Şeýle-de obaň aýallarynyň gyýbaty ýetik ahyry. Oý, hiç kim bir görmä gelsedir. Sesim bir kabul edäýse-de. Hudaýa şükür, daşarda oturan ekenler. Salamälik, Nurjemal eje. Bar gyzym, çaý-suwa bir seredeweri. Maýa gelin, geç ýagşy. Geliň, geçiň. Gyzym, çaý-suwa seredeweri. Geliň, Nurjemal eje. Gurgunmysyňyz, Nurjemal eje? Hudaýa şükür. Maýa gelin, men-ä dilegçilik etmäge gelendirin. Şeýlemi? Nurjemal eje, size bugdaý gerekdimi? Häzir, Nurjemal eje. Ýok, ýok, ýok. Biziň bir ýitigimiz bar. Şony idäp gelendirin. Nurjemal eje, utanman nädip meniň gapymy kakybildiňiz? Bizde siz ýaly gelmişege berer ýaly gyzymyz ýok. Gyzym, çaý goýup oturma. Bizde çaý içjek myhman ýok. Gelmişek. Gelmişek. Ýöne Maýa gelin sen özüňem gelmişeksiň. Gelmişek. Hum. Dogry dagy deňiňizi tanaňda. Hum. Ýitigiňiz barmyş. A gyz gerek, gel bärik. Otur şu taýda. Habaryň barmydy Nurjemal ajaň geljeginden? Pikirem edip oturma. Babadaýhana garyndaşlaryma berjek men seni. Eje. Bes et! Gepleme! Kime durmuşa çykarsam, şoňa-da bararsyň. Bugdaýyň bilen bol. Gelmişek. Gelmişek. Ýetim bolsak, gelmişek bolýamyka? Bilmedim. nämäniň hesibi boldy? Eneň bir sawçynyň ýesiri boldy, Şeýtdi-de özgäniň nesibi boldy. Meniň ýigit wagtym, seniň gyz wagtyň. Atdylar maşyna ses etdiň aglap, Topuldym çekdiler golumdan towlap, Bir menzile gitdim yzyňdan ylgap. Gök kürtelem bolsaň, entek gyz wagtyň. Bir gujak alyn saç, bir gujak çokul, Üç gujak örüm saç, on gujak akyl, Şunça hazynany bir kürtä bukup, Ýitdiň gözlerimden daňyň saz wagty. Goý gyzym aglama. Bagtyň bolsun balam, aglama, gül ýaly ýere barýaň. Bagtyň bolsun balam. Goý gyzym aglama goý. Maýa guda, gyzyňyz gatyrak aglaýar welin, närazy-ä däldir-dä? Aý ýok-la gyz, Gudajan, aglamasa aýyp bor-a. Bolmasa, ýene bäş goýun getiräýin. Ýok-la, Gudajan, ýok-la. Aglasa aglasyn. Onyňam-a dogry. Garyplygam bir gapdalynda, uruşam bir gapdalynda. Gelmişek. Hakykat eje, bu biçäre diýmän aglaýar. Aglaman barýar. Obada göwün bereni bar. Ejesiniň gany ejesiniň. On iki sany goýun 12 sany goýuna berýär. Meň oglumdan gowy aýdyp, gyzyňy bagtly ederin öýdýäňmi? Bar goşgulamam gazet žurnallarda çap ediläýipdir. Aý tüweleme, höwri köp bolsun. Aý senem goşgyňy gowy düzýäňdä. Sag bol Bekgam. Ejemjan. Salowmaleýkim enje. Otyrsyňmy sagaman? Sagamanja geldiňmi çagam? Geldim ejemjan. Raýonda bar goşgulam çap ediläýipdir. Maňa-da gazet žurnallarda goýberiljek diýensoň azajyk eglenäýdim. Tüweleme, tüweleme balam. Eje, sen begenmegiň ýerine aglaýaňmy? Begenýän oglum. Eje, näme üçin aglaýaň? Ýok oglum, aglamok. Diýmek, aýdylanlar çyn eken-dä. Maýa gelneje öz gyzy gerek satypdyr-da. Eje, men ýetimem bolsam, ýesir däldirin eje. Çaga. Bu zatlara ýol bermen eje. Kerim köşeş. Bekgäm. Kerim köşeş. Aýyrl agam. Kerim köşeş diýýär. Haw, oglum biriniň toýuny bozama. Bize gelişýän zat däldir oglum. Oglum. Kerim gel Kerim. Jan ejem, geregi satypdyrlar. Kerim. Eje. Aýyrl. Oglum gerek. Oglum. Gerek! Aýyrýan! Bekgäm! Gerek! Kerim oglum. Wah, gyzym. Men-ä gowusy bolsun diýip edendirin. Bilmedim dogry ýa-da nädogry. Nädogry. Gaty nädogry. Sen bagyşlanmajak günä iş etdiň. Arpa ekip, bugdaý alybilmerdiň. Sen aşyk-magşuklary bir-birinden aýyrardyň. Seniň o çagalaryň göz ýaşy tutarmaý. Gaty ýalňyşdyň. Hazynany bir kürtä büküp. Ýitdiň gözlerimden eý, daň sagaty. Goşgyma düşüner yşk ýükün çeken. Çekmedik ýitirer öz eziz wagtyn. Soňra gaýdyp gitdiň, sowaşdym kem-kem. Şonda-da kuwwatym her ýaňy wagtym. Ne-hä eşik bardy, ne-de bir çörek, Ne-de gidenlerden bilerdik derek. Söýüşmäge ýürek gerekdi, ýürek, Meniň ýigit wagtym, seniň gyz wagtyň. Şonda-da käteler bälçiräp içgin, Diýerdik, söýüşmek hemme wagt mümkin. Öýlenmek gerek zat, köpelmek üçin, Urşuň gazap wagty, adam az wagty. Bir ýyllap degmändi lebiňe lebim, Diňe garyşypdy demiňe demim. Soň bir gün bozuldy beýle edebim, Meniň jeýhun wagtym, seniň ýaz wagtyň. Buşlap ýeňiş bilen gutaran urşy, Allygyna ýüwürdim öýüňize garşy. Buşlugymy lebiňden üzüpdim ýagşy, Meniň ýigit wagtym, seniň gyz wagtyň. Uruş ýeňiş bilen boldy-da tamam, Iň ilkinji sallat dolandy aman. Şol ilki posa, ilki bahanam, Meniň ýigit wagtym, seniň gyz wagtyň. Sagymyz derýady, çepimiz gaçy. Toraňňyň saýasy awgustyň üçi. Birden dolup gitdi gujagymyň içi, Meniň bürgüt wagtym, seniň gaz wagtyň. Gijeler adyňy nagş edip şygra. Gündizler özüňi basardym bagra, Emma arzuwlarymyz barmady ugra, Meniň ýigit wagtym, seniň gyz wagtyň.